Soňra gahrman arka dagymyz halkara massagadynyň geçirilýän pursatlaryny medeni ynsanperwerlik säreleriniň ýaýbanlandyryljak ýerine geldi. Bu ýerde gahrman arka dagymyň garamagyny Abadanyň medeni säreleri geçirmek üçin niýetlenen merkeziniň awatlaýyş işlerine degişli şekil taslamalary we detgalaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Görkezilýän taslamalaryň hatarına teatrlaşdyrylan interaktiv deňiz suw çögdürümleriniň ýerleşdiriljek çyzgylary, çaýhananyň oýun güýmerji meýdançalarynyň taslamалary, bu ýerde we suw çögdürümleriniň howdanlaryna oturduljak mermerleriň, oturguçlaryň, ysyklandyrys ulgamynyň we merkeziň çäginiň germegleriniň görnüşleri, çykyş etmäge niýetlenen saklanan awadanlaşdyrylýy ýaly taslamалary bar. Gahrman arkadamyz görkezilýän taslamalar bilen içgin tanışyp olara bir näçe belliklerini aýtdy we degişli düzejlerini girdi. Bellenilse ýaly deňiň kenaryna geçiriljek halkara forumynyň medeni maksatnamasynyň taýýarlanmagyna toplumlaryň esasda çemeleşilýär. Şeýle-de halkara massagadynyň hormatyny öz bolşuly dostluk festiwalynyň guruljakdygy, oňa Merkezi Aziýanyň we beýleki ýurtlaryň wekilleriniň gatnaşmagy uly gyzyklanma bildirýänlikleri barada aýdyldy. Muň özi ýurdumyzda gurulýan halkara çäreleriniň tutuş dünýä ähmiýetlidiginiň nobatdaky beýanydyr.